Hormatly adam inni gyzyk kılýar, Ferit. Ena. Men şokolada kalsym, ena da ejen prostoy. Bu. Mundan kimin döňýanym ýene bir şokolada kalsym, prostoy. Bu. Men şokolad diýip ne pul töledim ha. Prostoy gaýnak suw diýmedim ha. Näme diýinin öyle. Ya näme diýin? Nesibesin? Taňary ýatyny gar ýaşydy bu çekde, bawul. Ара, дети, можно потише? Хорошо? Я вас прошу. Hormatly adam inni gyzyk kılýar, Ferit. Ena. Men şokolada kalsym, ena da ejen prostoy. Bu. Mundan kimin döňýanym ýene bir şokolada kalsym, prostoy. Bu. Men şokolad diýip ne pul töledim ha. Prostoy gaýnak suw diýmedim ha. Näme diýinin öyle. Ya näme? Görüşüňiz ýaly. Ýanky videodan bir bölüçük görkezdim size. Oğlanlar näme? Nägilerip bildirtdirler. Reklamaňyz şuna sag bolun. Sebäbi anti reklama da olaýam reklama. Orsoň bir sözi bar da, plохая reklama тоже reklama diýär. Şoň üçin sag bolun. Biziň aparatymyzda reklama edeniňiz üçin prosmotrym gowy alypdyr videoňyz gutlaýan, haý tutduňyz ajaýyp kofeňiz bilen, ýene bir ýerde gutlaýan. Ýöne oğlanlar erkek bolup edil bara heleýler ýaly şer raýlamaly ekeniňiz. Ol heleýleri gowy geçýär, şolar ýalyk mesele ýüze çykany kemçilik bolanna hukman beginip video düşürüp çykarýarlar TikTok'a. Yamanlap başlaýarlar. Ol size gelşenok. Öz türkmen oğlanlarymyza gelişmejek hereket şol. Näme biziň öz türkmen telekeçelerimizde görüpçiligiňiz barmy? Ya şolar ýalyk konkurensiýaňyz barmy? Men düşünmedim ya konkurentliň adamymysiz, şolaň adynyň geldiňizmi ya? Ony biljek gel. Öňe soň edýän işiňiz dogry dänligini aýdýan. Siziň üçin ýürüýteçdaýda techniki hyzmat diýip telefon nomer dur. Kofeňizi oturamasa, suýduňyzy otursa, suwuny bermese, puluňyzy alyp kofeňizi bermese, şu nomeri jaň etmeli diýip ýürüýte goýulan. Şu nomeri jaň etseňiz, jaň eden madyňyzy puluňyza gaýtarylyp berilýär. Oňa 2 sagat garaşmak gerek däl. Biriniň kommentariýada ýazýaly. Puluňyzy göni eliňize oklaýarlar. Siz aýtdyňyz, puluňyzam geçýär ýygyna. Soň näme? Hyzmat edýän işgärler ýürüýte gelirler, aparaty açarlar, ýuwarlar, zapravka ederler. Muň üstünde duran 24 sagat işleýän gözegçi ýok, ýa barmyn ýok. Şol işgärler şäheriň içinde hem toçkalary aýlanyp, wagtly wagtyna seredip durýarlar. Gelip siziň oturan wagtyna gawat gelişiňiz ol aram-aram bolýan zat. Şoň üçin hersiniň techniki hyzmaty diýen nomeri badyr. Hemmesine seretsiniz, biriniňki şu taýda bolup biler, biriniňki şu taýda, biriniňki şu taýda da bolup biler. Şoň üçin serediň şol nomerleri jaň edip ýüz tutup bilýänsiňiz. Bir garýa şokolad alypsyňyz, şokolady goturup suw beripdir. Siz şu nomeri jaň etmäge derek begenip ikinjini alyp görkezip kamera çürüp TikTok'da goýan bolupsyňyz. Beýdip ýüzlenmeli, siz techniki hyzmatyna ýüzlenmeli. Ol adamlara gyzykly däl. Siziň puluňyzy gaýtaryp berenek olar ýa zapravka etip berenek olar. Techniki hyzmat etip berýär şol işleri. Şoň üçin gaýrat edin. Erkek bolalyň. Erkek bolmagy başaryň. Janyňyz sag bolsun. Ajaýyp kofe siziň bilen emişe. Sor bileliň iň owadal gyýdyň ýagdaýy näliqa? Hudaýa şükür gülýärler. Sen nerden bilemän? Super. Majelik. Tapma. Sağaman bir sevgili taptın nimädine bolsa da bulan därim şeýrara boş geçiremek. Ağa men o diktiresim gelýän köýne ama aýkydan başga hiç kim dikip bilme on därim şeýrara sataýalyk tatyrkeýne. Şöyleme diýişler tawarak kenem. Tutazna trökden azlyk. Daşaram sowaktyrlar diýen bolsa. Wow. Salam, ataýarmaýyňyzmy? Salam. Hawa edin fatara diýmäň ýene şu fataýalyk bir zat diktirdik bolýan magy 14 fevrala täze sevgili tapynyp birinji duşuşymyzy edil fataýalyk zat gejek diktirjek ona maňa dikse aýkydaýmy tikip bera onnama şu hiç kimem dikip bilmeýän. Ha kurkan garderobdan asyp geçäýin gaýrlar çykar içinde. Bolýa. Şuna özür asyp beräýmen. Salam. Canma bir köýnek gerekdi. Ha ýöne onda oturup gürleşelim. Sen ma çaý jap, kafe çyksablak goýberadi. Bolýa. Ýöne kylym geç kiraslar ýa oturay. Bolýa.
Geçe kılmıp Inni edil fatara diýmän ýene şolar ýalyk fataýalyk ogudan da tikdirjek bolan ýene renkem gyzyl bolmaly. Sebäbi 14 fevralda geýjek. 3 gün var 14 fevrala. Aga otursana jora sene näde berdin 3 gün diýip aýkadamy çynnesde bir günüň içinde de dikip berýär. Maňa men üýt köşkler tikdirjek däldin renke gyzyl bolsa öle. Sebäbi 14-ne geýjek tögüller güni birinji duşlukda bilýän ogudan bol kitsem gowda. Haýkajym. Ina şundikdirjek. İlk başta däldin renke gyzyl bolsa bolýa. Eyvay bu men bilen oynatjak bolýarmy? Eyvay, klen durýarmy? Agay dur klen da näme üçin urup dursun? 14 fevral birinji duşlugy dikdirjek diýen gadyna Ferit. Aýyr sanaňy başyňda çygasyz bir adam 14 fevral şol ne odan köýnep tikinjek diýdi ben bir urup bolarmy? Meýli ýerge? Aýyr sanaň senki näme? Okey. Kukam as para. Sağolun gelipdir. Owça gelermi? Alacan. 14 fevralda görkem zok. Görşem zokda näme deýin? Ýok, köýnegim ýok. Dikip bermediler. Agay çyka wasan goxu näme? Agay birinji duşa geýjek diýen köýnegini görärsen, şuba çara ýowaş bolsaň özüňe murjak. Başlyga aýtjak diýenler. Başlyga da ilkinji duşa şol ýaly köýnek tikdirjegini bilse başlykdan murlar da. Aýtmasan agys menen süsü bölürip barýar ýöne. Agay da klientin näme gelişinden gidişi çalt bolýar. 3 güniň içinde gyzyl pata tikdirjek bolýar, bizem ýetişmedi biberdik da. Oy öýde gaýtmaýan tikken bar getir pul bolsa bolýar 5 man diýişler. Çagyr edine. Ýetmýidine. Bilemok jan dikip berjek däldiler. Şoň üçin hem ýatyr ýap 14 fevralda görüşem zogynny. Akly. Garaşçam jaňaça bir min aýka çagyrdy gerekmeli. Hawa kalym derejek tikip berer, neydi getiräýdi dedi. Svettir şu meseleden tak. Sen öýden gaýdyr ikinji ýerde kelip men uranmaýa. Bize hisat diýme bildiň ha. Goýdy skit getip bereň bolýarmy? Skikine çera gaňşdyrar. Goýdy baňşdyran akýma. Aýmagyn gaýbagan uranmyzy. Şimdi galanlar da. Sen kıda näme klientir ýanmam diýen bolýarmy? Svettir şu meselede bir şey pikirlendi ýaňyz ama. Aýka, men çagyrdyňyz gerek idimi? Sana kışmış ýaljak goýjak ýyly. Ne çyrypdyň ýyly. Ben taby. Men Sana, görke ýaman takalım. odan köýnep tiknep meni haýkajym. Görke takalım. Wagt taýdalypdyr da, onda da sen özüň owadança tikersen näme tikme? Klient taby. Ha? Halat geçdiňemi bilem, 3 gün galanna. Tiker näme tikme? Ýok, halat geçdime da birinji duşum. Birinji duşuk. Ha, 14 fevral. Gyzyllar renki näme etköşk patdaly? Boly tiker näme tikme? Tutuň elini. Bilemem seni öyle yere kovan nedirlagi? Oturan yerimden men damarymı gatatyp bara. AP hadi get Instagram yürüdüm o yolları like irke lan bedi doğal filtresiz on Instagram kaç gacı lan dedim o liste lan liste uzun bitti.